Yurdumuzun täze taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak geçen arkada serdarly Bagtyar Ýaşar ýylyny ähli pudoklar boýunça üstünlükli hemde gowundyryjy netijeler bilen jemleýän Mary welaýatynyň Bagtyar ýaşaýjylary Pähim paýhas ummaly magtumul Pragy diýilip oglan edilen täze 2024-nji ýyly şowluk adamlar we ýagşy umyd arzuwlar bilen garşy aldylar. Halkymyza rızkal bereket esilip gelen täze 2024-nji ýylyň ilkinji gününiň esasy bayramçylyk dawaralary Mary şäheriniň iň bir gözel künjegindäki Başbaýdak meýdançasyndan başlandy. Mary welaýat we Mary şäher häkimlikleriniň, welaýat binalar bölüminiň, demokratik we agrar partiýalarynyň welaýat komitetleriniň, kärdesi arkadaşlyklarynyň welaýat birleşmesiniň, welaýat ýaşar geňesiniň we welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde guramoklaryna geçirilen bayramçylyk dawaratynda döwlet senamy ýerine ýetirilip, mukaddes döwlet baýdagymyz ýokary galdyryldy. Büyü Bagtyar bu ýytynçy pursatlar welaýat derejesinde geçirilen dawara gatnaşýan köp sanly raýatlaryň, ýaşul netin wekilleriniň, medeniýet, bilim, saglyk goraýş we sport ulgamlarynyň işgärleriniň, talip ýaşlaryň göwnülerini joşdurup bayramçylyk şatlygyny artdyrdy. Mukaddeslik meýdançasynyň daş töweregi al asmanyna patyrdaýan ýaşyl baýdaklarymyz we bayramçylyk öwüşgünleri bilen bedelip, täze ýylyň ruhuna laýyk derejedäki çykyşlar bilen saatlaşyp, azaýyp gözel görünüşleri emele getirdi. Bayramçylyk dawaratynda gutluk sözleri bilen çykyş edenler täze ýylyň düşümli, rızgally, bereketli bolup, pähim paýhas ummaly magtumul Pragy diýilip oglan edilen täze ýylda garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimizde ösüşleriň täze benetliklerine çykylyp, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ösmegini, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň zanlarynyň sag ömürleriniň uzak, ýyl ýurt umumy adamlat bähwitlemeli aşyrýan belin tutumly işleriniň mundan beýlän rowaslanmagyny arzu etdiler. Soňra dabarada täze ýylyň şanyna ýerine ýetirilen aýdym saatly çykyşlarym göwün götürji duýgulary wesenli. Welaýatyň medeniýet we sunat saatlarynyň aýdym saat tans toparlarynyň, şeýlede sagalaryň dörüjülük toparlarynyň täze ýylyň ilkinji gününde geçirilen bu dabaradaky çykyşlarynyň şirin owazlary alyplara ýaňsaldy. Soňra şeýle dawaral şäher türkmeniň Agoý binasynyň öňünde bedelen başarsanyň ýanyna Mary welaýat häkimliginiň, welaýat binalar bölüminiň, welaýat baş bilim we medeniýet müdürlikleriniň bilelikde guramoklaryna geçirilip, oňa Bagtyar sagalar we talip ýaşlar gatnaşdylar. Bagtyar sagalar sar tarapy öwüşün atýan arsanyň öňünde edil watanmady. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň sagalar bardaky çäksiz aladalaryny hemde täze ýyl bayramçylygyna giňden wasp edýän aýdymlary belent joşgun bilen ýerine ýetirdiler. Şatlyk şowgun bilen bellenilýän täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarada baş arsanyň töwereginde sagalyň el tutuşup aýlanmaklary olaryň toý şatlygyny artdyrdy.